Salam. Atavatan TV YouTube kanalının hormatly tamaşaçylary, Atavatan habarlar gepleşigimizi sizin ählijeňizi hoş gördük. Mehriban tamaşaçylarymyz, biz size şuun ýöret uçar gatnawlary, biletler nerden almaly we Türkiýe viza barada käbir maglumatlary ýetirmek isleýär. Şol sebäpli habarymyzy doly tamaşa ediň. Owal hem habar berişimiz ýaly. Atavatan media topary bolup size sentýabr aýyna amallaşdyrmagy meýilleşdirilen Avından 16 fani ýöret uçar gatnaw habary ýetiripdik. Häzirki döwürde bu ýöret uçar gatnawyndan bir näçe fi amallaşdyrly. Mälim bolşýaly biz halkara uçar gatnaw barada habarlary bu gepleşigimizde, ýagny Atavatan habarlary gepleşigimizde size ýetirýär. Emma soňky günlerde ýöret uçar fanynyň gatnawynyň artmagy käbir uğurlara bolsa, adatda uçar gatnawlarynyň ýoly goýulmagyndan soňra biz ýöret uçar gatnawlary barada habarlary jemläp size ýetirýär. Ýakyny ähli uğurlary adatda uçar gatnawlarynyň başlamagy bilen halkara uçar gatnawlary barada habarlar öz gymmatyny ýitirer diýip pikir edýär. Hormatly tamaşaçylarymyz, emma muňa garamazdan köp sany okuyjylarymyzdan we tamaşaçylarymyzdan sentýabr aýyna ön habar berilen ýöret uçar gatnawlarynyň amala aşyrylyp aşyrylmadygy barada sowallar gelip goşýar. Sentýabr aýynyň ilkinji 9 gününde amala aşyrylan ýöret uçar gatnawlary barada maglumat bermek üçin bu video habary taýýarladyk. Belemeli wat, faýlanan habarlar ady bilen Türkmenistan we dünýä habarlarynyň faýlanan bir näçe habarlary ene dilimizde türkmen diline ýetirýär. Käbir uçar habarlarymyzy hem bu habarlarda ýetirýändigimizi ýatlatmak isleýär. Atavatanymyz baradaky habarlar bilen gyzyklanýan we türk dilini bilýän tamaşaçylarymyz üçin täze habar gepleşigimiziň syna goýberişine başlandygyndan siz habarlasaňyzlar. Bu gepleşigimizde ýurdumyz baradaky käbir habarlary türk diline ýetirýär. Atavatanymyz baradaky habarlarymyzyň has köp tamaşaçylar köpçüligine ýetirilmek üçin habarlarymyza goldaw bermegi unutmaň. Mehriban müştaklarymyz, gelingini sentýabr aýynyň ilkinji 9 gününde İstanbul uğurly amallaşdyrılan ýöret uçar gatnawlary barada maglumat bereliň. Sentýabr aýynyň 9 gününde umuman 6 fan ýöret gatnaw ýerine ýetirildi. Türkmenistan aviakompaniýasy sentýabr aýynyň 1-i, 3-i hemde 7-sinde öz gatnawlaryny ýerine ýetiren bolsa, Türk Hava Ýolları aviakompaniýasy bolsa özüniň ýöret gatnaw boýunça meýilleşdiren uçuş rejesine görä 2-nji sentýabrda, 5-nji sentýabrda hemde 9-njy sentýabrda ýöret gatnawlaryny ýerine ýetirdi. Bu gatnawlardan esasen hem Türkiýede bilim alýan taliplerimiz peýdalandy. Eýfen biletler nerden almaly? Biletler barada habar bermeden ozal, Türkiýeге gelýän taliplerimiziň wagtlaýyn ýaşamak üçin ruhsatnama, ýagny ikamet, bank tölew üçin amallar, attestat, pasport, ynançhat ýaly resmi namalaryň terjimesini İstanbul şäherine ýerleşýän Atavatan danışmanlyk we terjime merkezine ýüz tutup biljekdiňizi ýene bir gezek ýatlatmak isleýär. Habarlaşma üçin 90 532 401 71 52 90 530 251 36 73. Hormatly tamaşaçylarymyz, gelingini biletler barada maglumat bereliň. Türk Hava Ýolları aviakompaniýasynyň biletleri bu kompaniýanyň Aşgabat şäherindäki şahamçasynda satylýar. Ol berkarar işewirlik merkezinde ýerleşýär. Türkmenistan aviakompaniýasynyň biletleri üçin aviakompaniýanyň kassalaryna ýüz tutup bilersiňiz. Hormatly tamaşaçylarymyz, şu ýerde Türkiýe viza düwüni barada habar bermek isleýär. Mälim bolşýaly Türkmenistan Daşary işler ministrliginiň bu baradaky beýanatyny size ýetiripdik. Goloýda Türkiýanyň Türkmenistandaky elçihanasynyň saytymyza gelip goşan maglumatyna görä, Türkiýe uzak möhletli fiýafatçylyk wizasyny resmileşdirmek üçin zerur bolan resmi namalaryň sanawyny saytymyza çap edipdik. Bu barada video habarymyza hem tomaşa edip bilersiňiz. Bu wagtda ýene-de bir näçe sowalyň jogabyny tomaşaçylarymyza olaryň jogabyny anyklan wagtymyz ýetirir. Şol sebäpli kanalymyzy we saytymyzy iýerlemagy dowam ediň. Google Play Market'ten aplikasiýamyzy mugut ýükläp alyň. Türkiýe fiýahatçylyk wizasyny Türkmenistandan alýan bolsaňyz, resmi namalaryň terjimesi üçin Aşgabat şäherine ýerleşýän Makul hyzmat terjime merkezine ýüz tutup bilersiňiz. Habarlaşma üçin 863 78 96 73 96 48 55. Eger resmi namalar Türkiýede alýan bolsaňyz, onda siz İstanbul şäherine ýerleşýän Atavatan danışmanlyk we terjime merkezine ýüz tutup biljekdiňizi ýene bir gezek ýatlatmak isleýär. Habarlaşma üçin 90 532 401 71 52
90 530 251 36 73. Hormatly Atabatan TV YouTube kanalynyň tamaşaçylary, eger-de siz ýurdumyzda bolup geçen täzeliklerden ilkinji bolup habarly bolmak isleseňiz, Atabatan TV YouTube kanalyny iýerlemege dowam edin. Şeýle hem özüňize gerekli peýdaly maglumatlar almak isleseňiz, Atabatan Türkmenistan halkary jurnalynyň atabatantürkmenistan.com saýtyndan tapyp bilersiňiz. Gepleşiklerimiziň indiki sahanyna görüşýänçek hoş, sag bolun.